Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Türkmenistanyň jemgyýetçilik ýerlerine, bazarlarda ýa-da köpçülik transport serişçilerine esasan türkmen diline gepleşilýär. Rus dili köne döwür bilen deňeşdirilerine häzir halk arasyna kän bir ulanylmaýar. Merkezi şäherlerde ýerleşýän hususy firmalara, kärhanalaryň baş edaralaryna köplenç ingliz we rus dillerine gürläp bilen işgärler işe kabul edilýär. Beýleki şäherler bilen deňeşdirilerine esasan Paýtagat Aşgabatda rus dili has ýörgünli diýip Aşgabatda ýaşaýan Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Dünýä türkmenleri programmamyzyň nowatda aksan rus diliniň Türkmenistana ýagdaýyna seraýlamagy dowam etdirýär. Gepleşigiň birinji bölümini hene dinlemedik bolsaňyz ony Azatlyk Radiosynyň web sahypasyndan dinläp bilersiňiz. Geçen gepleşik esasan Türkmenistanyň 1991-nji ýylda garaşsyzlygyny ýylan etmeginden soňra hususan 10 ýyl abadançylyk geçiş siýasaty döwürlerine Türkmenistanyň rus diliniň hemde etnik ruslaryň ýagdaýyna nazar aýlady. Azatlyk Radiosynyň habarçylary häzirki wagtda ýurtda rus dili bilen bagly dowam edýän meýillere uranýarlar. Balkanawat we Türkmenbaşy şäherlerinde rus dili henüz hem giňden ulanylýar. Ilaytada deňiz kenarynda ýerleşýän Türkmenbaşy şäherinde rus dilli adamlara has köp duş gelse bolýar. Meselem käbir köp gatly jaýlarda etnik ruslar, ermeniler ýa-da azeriler köplük bolup ýaşaýar. Dürli etnik milletleriň wekilleri öz aralarynda rus dilinde gürleşýärler. Diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy maglumat berýär. Günbatar Sewitiň iri şäherlerindäki mihmanhanalarda, howa we otly mendillerine, awtobuslarda, umuman köpçülik ýerlerine rus dilinden peýdalanýan ýerli ýaşaýjylara has köp duş gelmek bolýar. Şeýle bu şäherlerde köpçülik ýerlerine asylýan hususy taraplaryň mahabatlary ýa-da ýerli ýaşaýjylaryň özbaşlyk bildirişleri köprenç rus dilinde ýazylýar. Ýöne döwlet ýeçiligindäki billboardlarda we afişalarda döwlet dilinden peýdalanylýar. Türkmenbaşynyň kenar bazarynda diňe rus dili ulanylýar. Diýip biz geçen gepleşikde bir Balkanly ýaşaýjynyň sözlerini getirdik. Azatlyk Radiosynyň ikinji habarçysy ýurdun beýleki sebitlerine rus dili bilen bagly dowam edýän meýiller barada habar berýär. Ilan tarasynda has köp türkmen dilinde gepleşilýär. Muňa ene diliniň tebigy taýdan has aňsat öwrenilmegi sebäp bolup biler. Owa ýerlerinde rus dilinde gürleşýän ýa-da rus dilini goşýan adamlar halanmaýar. Diýip bir ýerli Finçe Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne türkmen diline rus dilinden geçen alınma sözler halk diline henizem öz barlygyny dowam etdirýärler. Meselem ila tarasynda pol, patolog, haladelnik, okno ýaly rus sözleri gepleşik diline ýyg-ýygdan garylýar. Türkmenleriň ýaşaýyş giňişligi pol, patolog ýa-da haladelnik ýaly zatlar öý goşşary bilen rus agalygy döwrüne tanışan soň megerem türkmen diline bu sözleriň ornuny tutup biljek ýerli aňlatmalar ýok bolup biler. Edil şolar ýaly türkmenleriň milli aýratynlyklaryna, meselem ýaşaýyş medeniýetine, aýdaly gara öýüne degişli predmetleriň hem rus diline göwnejäi ekwivalenti ýok bolup biler. Ýöne türkmen dilinde okno sözüniň ornuny tutup biljek adynyň iki söz bar: äpişki we penjire ýoksa-da pol sözi türkmen diliniň düşündirişli sözlügine de girizildi. Bu söze türkmen diline düşöklük diýilip düşündiriş berilýär. Ýöne ýerli habarçylaryň seljeren täze dil meýillerine görä täze nesil rus dili bilen deňeşdirilerine türk dilini has köp gepleşdirine garyp başlady. Türk dili türkmenlere has ýakyny bolan soň ýaşlar türk sözlerini gepleşige goşýarlar diýip ýerli synç aýdýar. Leva Puratyna habarçymyz Sewit merkezinde rus dilinden peýdalanylýanlygyny, ýöne Sowet döwrü bilen deňeşdirilerine Türkmenawatda rus diliniň geriminiň darylanyny aýdýar. Sovetler döwründe rus diasporasynyň köp bölegi Çerjewde, häzirki Türkmenawatda ýaşaýardy. Çerjew şäherine rus maşgalalar köpdi. Ýöne olar soňky ýyllarda hemişelik göçüp gitdiler diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy aýdýar. Ol Sowet ýyllaryna köçelere dakylan atlaryň garaşsyzlyk ýyllaryna türkmen atlaryna öwürlendigini gurrun berýär. Türkmenawatda Sowet ýyllaryna Aleksandr Pushkin atlandyrylan köçäniň ady häzir garaşsyz diýar köçesi diýilip üýtgedilipdir. Lev Tolstoy köçetine Akdepe ady dakylypdyr. Ýöne
Günnogor welaýatynyň Halaç Hojamaz ýaly etraplaryna şeýlede çet sebäplerde rus diline gürleşilmeýär. Türkmenawatda Detski Mir diýip bir dukan bardy. Häzir şonuň adyny Çağalar dünýäsi diýip üýtgetdiler. Optika adlandyrylýan bir saglyk nokady bardy. Oňa häzir lokmançylyk äýnekleri satylýan dukan ýylýar diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berýär. Umuman aýdylyna rus dili asy-ýuwaş lewapdan arany açýar diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Ýöne ýerli habarçymyz bu sebäpde bir ýagdaýa ünti çekýär. Rus diline gürleseň hiç kim sana garşylyk bildirmeýär. Adat raýatlar ýa-da hukuk goraýjy işgärler rus diline gürleýän adamlara rus diline gürleme diýmeýär. Rus diline gepleşip bilmeýän adamlarym rus diline dogry düşünýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýerli ýaşaýjylary sitirleýär. Şol bir wagtda türkmen dili sosial media ulanjylarynyň arasyna gepleşige rus diline garmazlyk arasynda türkmen diline gürlemek çagyryşlary hem dowam edýär. Ýerli Finç Türkmenabat şäherine jemgyýetçilik ýerlerine we edara kärhanalarda gepleşik dili hökmüne rus dilinden giňden peýdalanylýanyny aýdýar. Türkmenistanyň mekdeplerine rus dili okudylýar. Mälim bolşan Türkmenistana 3 dil siýasaty ýöredilýär we okuwçy ýaşlara türkmen dili bilen bir hatarda rus we ingliz dilleri hem öwredilýär. Balkan welaýatyna habarçymy Türkmenbaş şäherine orta mekdeplerde milleti türkmen bolan mugallimler bilen bir hatarda etnik taýdan gelip çykyşy başga milletlerden bolan mugallimlaryň, şol sany etnik azeriýleriň we ermenileriň hem rus dili sapaklaryny okudýanlyklaryny habar berýär. Ýöne habarçymyz mekdeplerde rus dili okuw gollanmalarynyň we kitaplaryň ýetmezçilik edýänligini, hepdelik rus dili sapaklarynyň 6 sagatdan 2 sagata düşürilendigini habar berýär. Diňe 5-nji sınıflara hepdede 3 sagat rus dili sapagy okudylýar. Olarda da esasan arkadagy öwýän temalarda goşgulary we beýleki maglumatlar öwredilýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýdýar. Beýleki bir habarçymyz oba mekteplerine köplenç milleti türkmen bolan mugallimlaryň rus dili sapaklaryny okudýanlyklaryny habar berýär. Ruslaryň köpüsi göçüp gitdiler. Welaýatlarda etnik rus köp däl diýip habarçymyz aýdýar. Ýöne ýerli finçler umum bilim berýän orta mekteplerde diňe rus dili sapaklarynyň näleýsem umuman ähli sapaklaryň hiýiliniň pesdiňi aýdýarlar. Ýokary kujaýlaryna talipler türkmen diline bilim alyp özleri gurrundaşlyklerde rus dilinden peýdalanmagy dowam etdirýärler diýip ýerli finçler aýdýar. Rusiýanyň 2022-nji ýylyň fevralyna Ukrainanyň üstüne çolmagy bilen postsovet giňişlikde Merkezi ýurtlaryna rus dili bilen bagly dürli çekişmeler peýda boldy. Ýöne şeýle çekişmeler türkmen intelligensiýa wekilleriniň arasyna ýa-da türkmen dili sosial media ulanjylarynyň arasyna giňerme eýe bolmady. Bu döwürde Gazagystana ýa-da Gyrgyzstana rus diliniň ähmiýeti has köp soragy astyna alyndy. Sosial media arkaly dürli pikirler öňe sürildi. Türkmenistana rus diliniň ýa-da rus täsiriniň töweregine hiç ýyly çekişme ýa-da giňerme pikir alşma göze ilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçysy öz çeşmelerine sallanyp Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanyna işleýän resmiýleriň hemde ähli ministrliklerdäki iş dolandyrjylaryň ýa-da resmi namlary işläp düzýän adamlaryň ruslardan ýa-da rus dili türkmenlerden düzelendigini habar berýär. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň, İçeri işler ministrliginiň we migrasiýa ullugynyň esasy iş dolandyrjylary we resmi namlary taýýarlayan hünärmenleri esasan rus dilli adamlardan düzelýär. Olar hünär derejelerini kämilleşdirmek üçin Rusiýa Federasiýasyna iş saparlaryna iýerilýärler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy öz çeşmelerini sitirleýär. Köpçüliklerin transport serişdelerine bazarlarda ýa-da döwlet guramaçylygyna geçirilýän çärelerde we dawarlarda rus diline gürleşilmeýär. Sebäbi rus diline gürleýän emeldarlar awtobuslardan peýdalanmaýar. Olar hususy ulaglardan ýa-da döwlet tarapyndan berkidilen awtomobil ulaglaryndan peýdalanýarlar. Ýöne şolar döwlet guramaçylygyna geçirilýän mejburi çärelere kimleriň gatnaşmalydygyny kesgitleýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň propagandasy halk dilinden üzüň edildi. Arasy türkmen diline amal edilýär. Propaganda maşinanyň asyl maksady ilatyň aglawa böleginiň türkmen dilini köçü gurruňy derejesine gürläp bilmegini gazanmakdan ibaretdir.
Olara türkmen diliniň ýazyw düzgüne hem wajyp däl. Çünki olar ýöneköy halkyň ne türkmen diline dürüst gepläp ýazyp bilmegini isleýär. Ne de olaryň daşary ýurt dillerini öwrenip özleriniň ardy şikaýatlaryny daşary ýurtlara eşitdirip bilmeklerini isleýärler diýip ýerli synçy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri ýokary wezipeli emeldarlaryň öz şagylaryny Aşgabatdaky türkmen rus mektebine ýa-da 15-nji we 16-njy orta mekteplere ýazdyrýanlyklaryny, bu mekteplerde rus diline sapak geçilýändigini aýdýarlar. Ýaş nesiller köplenç Russiýadaky ýa-da beýleki gyda ýurtlaryna ýokary okuw mümkinçilikleri ýa-da iş perspektiwalary sebäpli rus dilini öwrenmäge höweslendirilýärler. Şol bir wagtda rus mediasy Türkmenistanyň özüniň täsir güýjüni, ýumşak güýjüni saklap galýar. Ýurtdaky dil meýillerini öwrenen habarçylarymyzyň tas ählisi bir agızdan bir maglumaty tasdiq edýärler. Ýagny ilatyň agrymly bölegi rus kanallaryna tomoş edýär. Türkmenawatda ilatyň juda agrymly bölegi rus kanallaryna tomoş edýär diýip lewaply habarçymyz aýdýar. TV kanallarının meşhurluğu boyunca Rus medyası 1-nji orunda, Türk medyası 2-nji orunda, Kazak telekanallar 3-nji orunda durýar diýip Balkanlyk habarçymyz belleýär. Garaşylygyň ilk ýyllaryna Rus medyasy ilat arasyny öz meşhurlugyny saklap galypdy. Ýöne wagtyň geçmegi bilen Türk telewizionýasy, Türk seriallary giň meşhurlugy eýe boldy diýip Azatlyk radiosynyň 3-nji habarçysy öz seljermelerini paýlaşýar. Ýerli synçylar türkmen teleradio kanallarına efiri berilýän gepleşikleriň mazmununyň hil çaýdan pese gaçmagy sebäpli ýurtda daşary ýurt media serişdeleriniň köp görülýändigini aýdýarlar. Türkmen medeniýeti 1990-njy ýyllaryň ortalaryna halkdan arany açdy. Türkmenler ýerli kanallarda efiri berilýän gepleşikleri ýa-da teatrlarda sahnalaşdyrylýan oýunlary iç kysgynçyga saplaýarlar. Meselem tarih mazmunly sahna eserini arkadagy öwmek näme gerek diýip bir ýerli synçy aýdýar. Rus medeniýetini öňe sürmek wezipesini öz üstüne alan Rus Satrudnichestvo agentligine görä Türkmenistanyň ilatynyň 40 göterim rus diline gepläp bilýär ýa-da rus diline düşünýär. Türkmenistan bu ugurda merkezi ýurtlarynyň arasyna Gazagstandan soňra 2-nji orunda durýar. Şeýle-de agentligiň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň ilatynyň 12 göterimi özüniň ene dilini rus dili hasaplaýar. Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bu sanlary ne tasdiklaýar ne de inkar edýär. Ýurtda geçirilen iň soňky ilat ýazywy ýurtda ýaşaýan etnik azlyklar boýunça resmi sanlary aýan etmedi. 2020-2021-nji okuw ýylynyň başlaryna Aşgabatda rus dili synplary ýapmagy, rus mekteplerini çäklendirmäge synanşyk edildi. Şonu Russiýanyň daşary işler ministrligi bu ýagdaý boýunça Aşgabatdan düşündürüş soranlygyny ma'lum etdi. Ministrlik şonu emele gelen bu ýagdaýyň töweregindäki jemgyýetçilik aladalary boýunça Rus häkimetlerine haýyş bilen ýüz tutulanlygyny hem belledi. Rus dili synplaryň ýapylmagy barada çykan habarlar Rus mediasyna garşylyk töretdi. Zglyad neşri Rus dili bolmasa Türkmenistanyň orta asyrlarda ýaşajakdygyny öňe sürdi. Çargrad neşri Türkmenistanyň Rus diline garşy uruş uglan edildi diýdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň noýabr aýyna Russiýanyň Federasiýa Geňeşinden çykyşyna Türkmenistana Rus diliniň syýlagy sarpasy berentdir diýdi. Bu pursatdan peýdalanyp Türkmenistana Rus diline, edebiýatyna, Rus halkynyň medeni we ruhy gymmatlyklaryna uly hormat goýulýanyny aýratyn bellemek isleýärin. Ýurtda Rus diline bilim berýän onlarça mektep bar. Pushkin adyna umum bilim berýän türkmen Rus mektebi hereket edýär. Rus dili ähli orta we ýokary okuw mekteplerini okudylýar diýip Gurbanuly Berdimuhammedow Rus kanun çykarjylarynyň öňünden çykyşyny aýtdy. Gelin häzir gepleşimden şu ýerine Berdimuhammedowyň bu sözlerini Rus diline öz agdyndan diňläliň. С этим и пользуясь настоящим случаем, хотел бы особо подчеркнуть высокоуважительное отношение к русскому языку, литературе, культурным и духовным ценностям русского народа в Туркменистане. В стране сегодня работают десятки школ с преподаванием на русском языке. Функционирует и единственная в своем роде туркмено-российская школа имени Александра Сергеевича Пушкина. Русский язык преподается во всех средних общеобразовательных и высших учебных заведениях и учреждениях.
Hormatly dinleyijiler, biz rus diliniň Türkmenistanaky ýagdaýy barada söhbetdeşigi öňümizde gepleşigimize hem dowam ederiz.